Yurt qarşalsın. Arkada şäherine jaý toýlar tutuldy. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli 24 aprelli Arkada şäherinäki ähli amatlyklar bolan döwrewap ýaşaýyş jaýlardan öýleriň açarlarynyň gowşurylyş dawarasy geçirildi. Muň özi bagtyar öý eýeleri üçin bayramçylyk münasibetli uly toý sowgady boldy. Dawarada oňa gatnaşyjylar ýaşaýyş jaýyň öýlerini döredilen amatly şertler bilen tanışdylar. Türkmenistanyny ähli degişli düzümüň kemala gelmegine, toplumlaryň çemeleşmeleri üpçün edýän ýörelgeler türkmen halky üçin ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşy boýunça ýaýwanlandyrylan durmuş maksatnamalaryna öz beýanyny tapýar. Muň üçin hemde şular ýaly oňaýly jaýlarda ýaşamagy döredip beren ajaýyp mümkinçilikler üçin täze jaýyň eýeleri Türkmenistanyň prezidentine we türkmen halkynyň milli liderine tüý sürekden hoşallyk bildirip çäksiz alkyş sözlerini aýdýarlar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygyny unutma.